Yazık. Halk mı döwleti şekillendirir ýa-da döwlet mi halky şekillendirir? Biziň esasy gurrugymyz Türkmenistan hakynda gidýärdi. Halk bar, döwletem bar, ýa sözde. Sözde döwletem bar. Ýöne şu döwletiň eýesi ýok häzirki wagtda. Ýani türkmen nemesinden, sözünden gurrun açsak häzirki wagtda. Siz näme görýäňiz buny? Döwlet mi halky şekillendirer, halk mı döwlet şekillendirirler İkisem. diýär. Indi şu var. Ortalykda bir döwlet ýok bolsa, halk hem ýok bolsa, nähillik bolýar. Ya bolmasa diýeli, ösen ülkelerde, ösen ýurtlarda döwlet halky şekillendirýändir. Emma gurulmadyk bir döwletde gurulmadyk bir döwlet näde halky şekillendirsin ýa-da ýok bir halk näde Şeýle bolýar, şekillendirsin döwleti. Neden ikisi aýdym. Döwletem ýok, kaýny halkam ýok. Ýöne şu halk döwletine bar bilenok. Indi men aýdaýyn, şaýna. Ýaman gowy ýerine deýdim. Indi biziň häzirki ýagdaýymyza seret Türkmenistana. Türkmenistana bir döwlet ýok. Döwlet guruluşy ýok, hiç şeýli, kanun, hukuk, hiç bir zat ýok. Umuman ortalykda bir zat ýok. Ýöne ýene bir zat bar. Halkam ýok ortalykda, ýani beýdiýsem neme görmän, ortalykda bir halkam ýok. Halk ýoklugy üçin näde döwlet döremeli öncelikle. Indi nähillik bu döremeli. Ine bir ýaşaýjy bardyr, bir toplum bardyr. Ýöne o toplumyň geçmişi bardyr, taryhy bardyr, özüniň bir milliligi bardyr. Ýani biz türkmen toplumumyz, türkmeniň öz taryhy, geçmişi, bir milliligimiz bardyr. Ve şo milliligiň içinden özüniň içindäki ruhy oýanan adamlar bir ara gelip aýdynlanan ýa-da taryhyny içine girip, taryhyny biraz araşdyran, öwrenen, gelip çykyşyny öwrenen, geçmişini öwrenen we şu wagtky durumy bilen deňeşdirip, bu durum biziň milliligimizde, biziň geçmişimizde göräde däl, biziň umuman toplumumyzda göräde däl diýen bir topluluk, bir adam içinden çıkan, saýlanan adamlar. Olaram saýlanan däl, birler saýlamaýar, özleri çykyp bir ara gelýärler we buňa bir gurama ýa-da bir örgüt diýilýär. Bular çıkandan sonra bilgilerini täzedänden jemgyýet bilen, ýaşaýjylar bilen paýlaşar we adamlary aýdynlatmana başlarlar ýuwaş-ýuwaş. Tanatmana geçmişiniň nähillik bolanyny, ilki bilen taryhy hemde ýaşaýan ýagdaýlaryny aýdyp başlarlar. We bular üýüşüp bir döwlet görnüşinde meydana gelip urarlar ýuwaş-ýuwaş. Ine biziň şu wagtky alyp barýan işimiz bardyr, Milli Halat Ediş Komitetiniň ortağa çykmasyndaky düýp sebäpler de şodur. Ýani içinden bir milliligi oýanan, watanny söýen, hemde şu wagtky ýaşaýan ýagdaýymyzyň biziň elim, biziň nemämizde denk gelmeýändigini, uýmaýandygyny göz ýetiren adamlar bir ara geldiler, Milli Halat Ediş Komitetini döretdiler we ondan sonra kurucu meclisi döretdiler. Miki döredi. Bir şeydi nemeler dörep başlaýar we bundan sonra da bir döwlet görnüşine geçenden sonra bu sistema döwlet görnüşine geçenden sonra da halky şekillendirip başlaýar. Täzeden. Emma şu wagtky durumumyzda ortalykda bir halkam ýok. Halky şekillendirip biljek döwletem ýok. Näme gelýärdi? Ine häzirki wagtda biziň şu nemeler çykýar da ýani halk dönügi ýa watan dönügi diýilen bir slogan sözler bardyr goşadyrnak içindäki. Esasy ýalňyş ýerde görnüp durilýan sözleri goşadyrnak içindäki hökümetiň alyp barýan propaganda sözleri da ýani şu bärde watan hakyna ýa watanyny dönüklemek hakyna gurrun gidilenok da ilki bilen şu watan barmy? Asliyetinde. Bizimki mi? Şoň üstünde ýaşap ýören, şo topragyň üstünde ýaşap ýören adamlar, ýa-ki ol üstünlik bir nemesi bolsun, milleti türkmen bolsun, täçik bolsun, özbek bolsun adamlar şol topragyň eýesimi? Ýani milletini seretmezden. Şonu nemetmeli. Ýöne o ýerde hökümet bar ýa ýok, ol zatlar gyzykly däl. Ol ýurt
Ýani häzirki wagtda biziň elimizde däl. Onuň däldigine biz suud edip gelýärdi häzirki wagtda. Kimleriň elinde dizini. Halk bar, elbetde halk. Ol halk diýilse de bunu häzir edir şu wagtky türkmen halkyny kemsitmek üçin manyda aýdylanok da ol halk diýilende nähilek ýa-ni halk diýmek bir nemeden jemlenişen ýa sosial düşünce tarapdan ve döwlet düşünce tarapdan ve siyasi düşünceler tarapyndan bir ara gelen ýa bir toplumlaşan nemelere adamlara halk diýilýänler häzirki wagtda. Hiç zat bilmeýän ýa bilgisi bolmaýan nemelere gynansak da halk ady geçer ýöne halk nemesine gelen o häzirki wagtda. Bilim gözü bilen ýa bilim taýdan seredeňde bilgili taýdan seredeňde halk nemesine gelen halk boljak bolsaň ýani bu nemesi bar. Jogapkärçiligi bar. Halk nemesiniň jogapkärçiligi bar. Sen halk boljak bolsaň ilki bilen özüň duýmaly şonu ýani his etmeli. Toprak sen özüň kimi bilmelimi? İlki bilen şonu bilmeli. Ýani gynansak da halk hakynda men neme aýdaýyn şu ýadyma düşüp durka. Ama daha sözüm kesýär, başla. Men düşünjämdäki halk nähilleki bolmaly? Men düşünjämdäki halk özüniň bir halkyň bir nemesi bardyr, guruluşy bardyr. Halka yarayan zatlar bardyr, yaramayan zatlar bardyr. Halkyň ösmegi üçin edilýän bir işler bardyr, halky ýyza galdyrmak üçin edilýän işler bardyr. Halk ortalykda halk bar bolan halk derrol bu zatlary duýmaly we şonu özüne garşy gidýän, özüniň ýaşaýyşyna, durmuşyny kynlaşdyrýan, baskasyna goýan bütün bir elementleri gyska wadyň içinde ortadan aýryp bilýän bir topluluğa halk diýilýändir. Ýani öz topragyny ýaşaýan topragyny ýa-ni aýdyp geçişini ýa-da eýet çykyp bilýän, watany söýüp bilýän, bu topraklar biziňki, biziň ýerimiz, bir ýerde biziň ata-babalarymyz ýaşapdyr biziňki we biz bu ýerde istediğimizçe ýaşaýarys we bize uygun gelýän şertler boýunça ýani biziň nesillerimizi bu şekilde ýetişdirip bilmegimiz üçin bizi bu bir ösen bir şekillere ýagdaýlara ýetip bilmegimiz üçin gurulan ähli punktlary, ähli nemelere, kanunlary biz boyun eýärys ýa-da şo kanunlary isleýäris, bunuň daşyndaky bir kanunlar bize getirilen ýagdaýyna, bize baskı getiren ýagdaýyna, meselen polisiýe gelip sen bir kärhana açarsyň, bir zat açarsyň, üstüne gelip baskı basar, nalog salar. Ýa-da meselem aeroportdan çykjak bolanyňda seniň torbaňy garlar ýa-da içinde bilmem neme waka bolar, kowurdok wakasy bolar geçen ýerde. Şunu hep bermesen Hilediň yer tarynýan ýa-da bu zatlara halk gönümün eşden wagty, duýan wagty garşy çykmalylar, hem ortadan aýyrmalylar. Ne bu halkdyr. Bunu bilmeýän bolsa ortalykda halk ýokdur ýani. O zat elementar zat. Ýani kowurdok ýa-da olar elementar. Mysal berdim de. Bu ýerde neme meselesi bar, ol häzir halk döwleti şekillendirýärmi ýa-da döwlet halk şekillendirýärmi diýär. Döwletiňe halk gurubilýär. Bir 5 sany, 3 sany öz bähwidi üçin oturan adam onu gurup bilenok birinjiden. İkinciden mäze Türkmenistan döwlet diýip biz şonu hasap etjek bolsak, şo taýda halkyň bähwitleri gözüňde tutulmaly birinji bilen. Bizde oňa däl, bizde ýurtdan gaçan-gaçana. Döwlet gurmak diýilýän zat hiç kimiň düşünjesinde, kellesinde ýok. Hiç kimiň diýäniminde esasy halkyň uluwry gatlygynyň düşünjesinde ýok ýöne. O düşünjänem döretmek üçin öňe çykan hereket edýän taraplar bar, toparlar bar, şahslar bar. O soň etapynda birinji bilen halk döwlet gurma düşünjesine eýe bolýar, ondan soň döwlet gurulýar. Şo halkyň rahmeti bilen, halkyň bir ara gelmegi bilen gurulan döwletdenem halkyň ondan soňky nemesi şekillenýär. Düşünje guruluşy diýeli ýa-da umuman aýdanda şol halkyň bähwidine bolmadyk bir guruluş döwlet bolup bilmeýär. O döwlet diýip agdaýarlar ýa-da taýda tanaly kişileriň bähwidine bir
hareket edip duran bir ullokan, bir araçağı olan bir näme diýse oňa döwlet ýurt diýilem zok. Oň bir ullokan araçağı bar, ad bar ýöne. Kimin bähridini işleýär. Şol Sürgünlerin kowalýada. Uzaktan näme bilen pul tupravleny diýilýär ana ol türkmeni bir döwür ondan öňe garyp gelýärler. Şuny söýüp gelýän bir millet bar, ors milleti. O türkmenler bilip atdyktyrda bilmän atdakmadyr, akkulok diýip. Ana şu akkulok sözüni bazen ýa Birinden ses gelýär. Ýeňişden. Şeýle mikrofon. Kurban söz aljak boldymy? Hava söz aljak boldum. Biz watanymyzyň ýoklugyny haçan bildik? 2020-nji ýylda bildik biz watanymyzyň ýoklugyny. Onuň barmyka diýip şekli bar eken. 2020-nji ýylda virus başlandy. Kaç tane oğlan öldü şu yerde? İstanbul'un Aksaray'da İstanbul'da öldü. 34 tane oğlan öldü. Ana şonda cesetler alınmadı. Vatanın bizinki değerliğini biz ana şu at bilip kaldık. Ana şondan sonra başladı şu dağıtlar var. Yok bilmem doğru yani şol onu bugün eçel bilýän bilip oturan adamlar we esasen şol sapara aýtda son köpçüklerinde. Näme diýip şol orsçala aýtdy ýadyňyza düşen we birini aýtsam. Näme diýdi? Şu kuruluşun adyny aýtdy da. Ha, polis kuruluşu. Karatilli mekanizm diýip, karatilli mekanizm bolanda karatilli mekanizm bolanda jeba we karar berýän guruluş. Men öz düşünşüm boýunça aýtsam. Şu mekanizm işläp dur ýyllar boýy, ýyllardan bäri işläp dur. O içinde işläp oturanam. Ýene de şol halkyň içinden çekilip saýlanyp alynan nemeler da. Nämeler diýerler olar? Watan dönügi, halk dönügi diýilýär, şu hakyky halk dönügi. Şol adamlar halky itten beter ýigrenýän bir adamlar şolar. Halky egerden ýigrenmeýän bolsa, ýa şu mehanizmin içine girmersiň, şu mehanizmin içinde işlemersiň. O taýda o mehanizmin içinde diňe halkyň garşysyna işlenýär. Şolary bilimsiz goýmak, şolary garyp goýmak, şolary ýok etmek, şolary gaçyrmak, maşgala gurulşy bozmak, sana oturvermeli içine. Şu mehanizmin edýän işi şol. Sen eger halk diýen düşünje bar bolsa özüňde düşünje ýok bolmaly, şonu şeýle ul höwes bilen edýär adamlar. Näşe insan kumsal janyny mysal, näşe Allah murad edildi bar. Video hem görkörlü hem muradını Biraz katrak eplem konuda. Şu soňky Allah murad edildi şoň janyny şaýady da. Şu mehanizm, şu mehanizmin içine, karatil mehanizmin içine girýän adamlar, şu taýda işleýän halkyň içinden çıkan adamlar şolaryň Türkmenistanyň watandaşy, Türkmenistanyň ýaşajysy şolaryň ýöne. O diýmek näme diýmek bolýar? Şu karatil mehanizmin içinde oturup halka şoň ýaly eziyet edýän bolsa şol adamlar onda ýa olaň tarapy belli, bilmeli şol adamlar. Ýa-da şolun karşısında adamlar, biz halk bilmeli, şol adamlar bizim bähridimizde işlenip, bizim ýok bolmamız üçin, bizim garyp galmamız üçin, bizim ýurt taşlap gaçyp gitmemiz üçin, maşgalamyzy, çağalamyzy, öýmüz taşlap gaçyp gitmemiz üçin, ýa-da bilimsiz galmagymyz üçin, bizden soňky geljek nesillerimizin ýok bolmasy üçin işleýän adamlar, şol mehanizm içinde oturan adamlar. Şol adamlar birinji bilen tanan ýagdaýynda Bir şeyle bir zat aýtjak da seret mukamada. Şol nemesini sözümiň ahyryny şoňa getirjek. Ýöne ilk başda şundan başlaýyn. Ýani sen aýtdyň da bir näçe sanak adamdan döwlet gurup bolmaz. Ya bolanok diýilen neme aýtdyň da şol ýaly sözüňi. Ýani söz başlanyp aldyňda. O diýanyň elbetde dogry da ýöne pikir orta atylan ideýologiýa bir barmak basyp sanaýmaly adamlar bilen çykýar, orta pikir atylýar. We şu pikiriň üstünde de guramalaşylýar.
Yani pikir adamları guramalaştırıyor. Yani mesela ne mana al? Fransız revolüsiyasını al. Şu yerde Fransız revolüsiyasında bir neçe tane adam başlanırlar. Bolsa yüze yetkenlerler. İlk başta başlan wagtlar yüze yetkenlerler. Ve sonunda nähilek bolup dowam etdi şol. Yani orta ideologiya atylýar ve şu ideologiýanyň esasynda adamlar nähilek guramalaşýar. Sen aýtdyň da ýa-ni karatly mehanizm nemesini şu neme şu sözüň üstünde ýa şu nemäň üstünde sistemaň üstünde kän görüň edilýär. Saparaga da aýtdy. Hakykatdan Saparaga ortaatdy bu sözü de. Şu Fransuz revolüsiýasyny gözüňe getirmeliler. Jahil halk ýöne şu wagt revolüsiýa bolmanka ýeňiş kimden gürleşdik hatda. Şol önüm öndürýän ýa bir neme getirýän, gapma degel getirýän neme gatlagy, ýa-ni jahil halk nädip nemetdi. Şu revolüsiýa bolan wagtynda şol adamlar näkilik derejede ýok etdi. Yani bini Fransuz revolüsiýasyny bilýän bolsaňyz, buny hökmen bilersiňiz. Şu giden jahil halk şol önüm öndürip duran gatlagy ýok etdi, ortadan aýyrdy. Hatta aýdyň gatlaklar için, aýdyň adamlar için aýyrdy. Sebäbi aýdyň adamlar şu nemelere hyzmat edýärdi. Paşa hyzmat edýärdi we jahil halk şu aýaklanan wagty şolar için ýok etdi. Yani şu gatı önemli bir yere değinildi. İnne seret yani diýen gatlaň var, ýeňi ondan soň sen Tamam. Yani diýen gatlaňy ne şu halk bizim türkmenlerimiz elbetde jahil, gaty elbet. Ol jahilliginem näkilik biz bilen jahil. Yani biz jahillikden tapawutlanýar diýemiz ýok. Bilen jahil ýöne şu zatlaryň näme düşünýär. Yani bizim şu wagt türkmenlerimiz näme şiýalak? Düşündürseň düşünmeýän nemeler bar. Türk halkdan emmetler şu ýokardaky goşadyrnaň içindäki özüne men hökümet diýip oturanyň hemmesi depatins jahil bolar. Ýöne şu halk aýaklanan wagty jahil halk aýaklanan wagty näkilik derejede eziyet çektirecekdigini ine gepleşiklerde aýdylyp geçilendir. Ya Saparaga da aýdyp geçdi. Ya geçen gepleşikler bir ýerine de aýdyldy. Söhbet dogry aýdýanyň men aýtjak bolanym häzirki döwlet guruluşy diýilýän guruluş şu wagtkine hökümetiň başynda oturan terror topar döwlet ady bilen oturýar. Şu döwlet däl. Men aýtjak bolan gazym şol. Hakyky döwleti diňe halkyň bähwidine işleýän ýa-da halkyň bähwidi üçin gurulýar diýjek boldum. Awa. Häzirki döwlet men diýip oturan ene şol belli araçaklar var. Şol araçakyň içinde oturan adamlar var. Halkam var onun içinde. Yani halkyň tek bir azgyn tek ýaňy indin oýan başlykda ýa-ni Gurban Ildesimiz aýtdy. Şo 20-nji ýylda bir bilip galdyk diýdi halk. Döwlet diýip bir zadyň ýoklugyny diýdi. Şeýdip indi düşünülip otur ýa-ni men pikirimçe şol döwleti diňe halk gurulýar da. Häzirki döwlet men diýip oturulan guruluş döwlet däl. Ol diňe bir sanalgyja şahslaryň bähwidini işläp oturan bir gurulma. Gurulma diýmegem olara bäri neme da ýalňyş men pikirimçe. Mafya bir toplar da cinayet kabul toplar. Innese söküt ýan kaýdanyň var revolüsiýa döwri. Kän ýerde geçýärde menem neme düşünýärdim ýani Fransuz revolüsiýasy halk adat bolan. Ýöne soňra okuduğumça şu da göz yetirýärde şu revolüsiýadan soňra Fransa gatow çöküpdir ekeni. Çünki näme üçin ýani jahil ýani bilgisiz jahil bir halkyň eline güýç ýetýär. Güýç ýetýär ahli baýlary hemmetini gyrýa edir bu ýagdaý bizde boldy. Ine Sovet Soýuzy neme paşa döwür gelen wagtynda. Gelenden soň näçe 1918-1919 ondan soňra da dowam etýärdir. Ýani bizdäki baýlar bardyr, mally, mülkli, toprakly baýlar we olaryň eline işläp beren hyzmatçylar bar, hyzmatkarlar, işgärler, jahil, bilgisiz. Şol gelen wagty şura döredýärlerde Orslar gelip ve şu hyzmatkarlary olaryň hojaýyny edip goýýarlar. Ýani bilgisiz, bilimsiz hyzmatkarlary.
beylekilerin üstüne bay gatlam yani önümü öndürýän gatlam hojaýyny etip goýýarlar we bu hyzmatkarlar hem gaharly yani edil Fransuz rewolýusiýasyna boluşýaly öz hojaýynlaryny ýok edýärler ýuwaş-ýuwaşdan. Hem de bu herekete gatnaşan yani milliligini goramak üçin özüniň watanyny, topragyny sebäbi döwürler toprak adamlaryňkydy, malam adamlaryňkydy. Ekinem özleri istediği çekgärler istediği satýardylar. Ve şu ýagdaýdan çykmajak bolup hereket etdiler. Çöle çıkıp atıştılar, söwüşdiler. Buna da näme goýdular? Orslar tarapy basmaçy galtamanlyk goýdular. Basmaçylar galtamanlyk hamala orslar halas gärmişin, halas etmäge gelipdirler. Topragyny goranlary, halaskarlary öldürýän garakçylar, basmaçylar, galtamanlar bolupdyr ekeni. Indi şu wagtky hereketleri de şol atlar berjek bolýarlar. Yani terrorlar ýene näme diýerler? O bir söz var şu hökümetiň ulanyýan. Milliýetçi mi? Ýok, hawa 11 hilze nemesi bilen aýdýandyr, rusça mı näme mi? Bir söz bilen. Narsist mi? Ýok ya. Tapsaňlar adyny. Bir daha da diýär. Hay şo muşukda dowam eden soň? Ha ýadyma şu kelle şu wagt ideýa tamam tapana. Indi bilen şu wagt hereketimi dedi. Şeýle atlar berjek bolýarlar. Ýöne bunu bermeli üçin yani edilýän işleriň iň wajibi meclis ýörüýte karar alýandyr. Her karar bir karary almak üçin 4 hepde, 5 hepde, käwat 8 hepdelek gidýändir. Bu da näme bolýar? Olary şu wagtky jenaýetkar topara meclis gidip durka, ýaýyn berilip durkada jogap bermäne wagt berilýär, pursat berilýär. Ýalňyş ýerimiz bolsa çykdynda ýalňyş diýip aýtdyrlar. Bizde şu kanunlar işleýär, siz ýalan sözleýär. Diýip aýtdyrlar. Ýöne aýdan oklar näme üçin? Bu da bir soraw, sesin çykaran oklara. Indi adamlar aýdýandyr, bular şunça çıkış edýän meclis karar alýar, yayınlar yapýarlar, işläpýärler, ýöne hiç hili hökümetden ses çykanok. Näme üçin ses çykanok? Bunyň ýöne köýje bir nemesi bar, sowagy bar. Eger olar bize bir sorawmyza, meselem meclisde alynan bir karara bir gedejik jogap bersediler, ýene ikinji soraw barjakdy olara. O jogap beren wagty öz mediýasy bilen açyk jogap berýär bize. Resmi taýdan berilen jogabı medya tarapyndan kontrol edilecek. Yani ýekebir bizinkiden başga medyalar tarapyndan kontrol edilecek we olar bize jogap beren wagty ondan sonra medya kamerany bize tutjak. Bular näme diýerkä? Ýene biz bir zat sorar. Meclis ortağa çykar. Ýene bir sowal atar orta. Olara bakdyr, emma bu sowalyň jogabyny tapmadylar. Tapıp bilmeseler hem özlerinin hakikatdan jenaýatçydygyny, şu hökümetiň başyna bir kanun gelendiklerini, raşizma, orta hyzmat edýändiklerini suwd etdikleri bolýar. Bunu özler gatdy gowy bilýär, şonuň üçin sesini çykarmaýarlar. Ne var? Sesini çykarmasa da on iki nemesini iki tarapdan hem nemesi atyrsa atyr täsir edýär. Sesini çykarmaýanlygy olaryň özleriniň ýokdugy şo ýerde. Hemen kabul edýänler söküt. Biz şu şeýle sizin diýen zatlaryňyz hemmesi dogry diýip kabul etdikleri bolýar. Ýeňiş bir mesele. Sen aýtsyň bolýar ýanky. Sesini çykarsa kabul edýärler garşy tarapy resmi taýda. Sesini çykarmasa da özleriniň şo ýerde eýesiniň däldigini tepkir edikler. Sähelçe bir aýdaly bir 30% hatta 25% kanun işleyen döwletlerde şolar ýalyk nemeler çykyp başlasa orta şolar öz garşylygyny bildirýändirler. Elbetde garşylygyny bildirýändirler. Ýöne ýen kaýdan gelýär Türkmenistanda şolar men hökümet diýip oturýarlar özlerine goşadyrnak için aýdýan. O hökümet däl. Olaryň hökümetdäkileri meýesdäl olar. Yani Türkmenistan 150 ýyl taparaň aýtýar. Hakykatdan serede otursaň, taryh bilen ýyldaş otursaň 150 ýyl şuňa çenne diýip ataplar. 60 ýaşda şuňa çenne. Ondan orta Araplaryň eline boldy. Araplaryň eline bolmasa da täsir ne bolur şolaryň? Aýralyň bu täsirine. Rusyň täsirine Sen aýdanyň gelýär, ýani sesini çykarsa diýer, sesini çykarsa da
atıl saatinin neme täsir etsek çıkarmasa da atıl saatinin täsiri boldy. Şuna oynayanlar yöne köpköt. Onlar sesini çıkaranok yöne daşından ses çıkartyanlar. Ne apazist deydi, aktivist deydi, Ay olar jurnalist deydi çıktı. Ne sene nahil ne oynadılar? Cumhuriyetimizin diye, Cumhuriyetimizin 100 yıllığı diye. Bu yıl 24. yıl. Cumhuriyetimizin 100 yıllığı. Bizde Cumhuriyet var mı? Aydıkların mı? Size? Ben aydıkların sonu. Yöne kaygo da görünüp duran bir nemeler var, şekiller var. Ne kuşuda ortada değişli hat vardır. Beyikte durun. Alyosa diyen bir neme şekil vardır. Son yine demir yol vardır. Krasnovod'dan gelen emeçiller, kuşpaçiller. Ne şu demir yoldan başladı demir yol bize kim çekiptir? Akpaşa geliptir, Ruslar çekip veriptir. Ne için menin toprağımı, yurttaşımı çekip bilen oksonu. Ya da alyosa ne için durmalı sotayda ya. Şu haç ne için durmalı? Orsun zadı menin toprağımda ne işi var? Şu atki topraklar ülke bizim ülkemiz orsun elinde dediğin aydiya da şu. Indi yankı devlet nahili adayda dörya ve nahili adayda devam ettiğin diyen bir sonra var da has halkaya akırak bir söz bilen başlayacak. İlim bunun bolmasa ayım bunun doğmasın diyor da. Indi bize devlet sözünden hasam il söz yakında atvaamızda ulanıp dursa sözü. Yani il demek var halkın içinden iline atıp dörüdüp ol ya. Halkın içinden doğru fikir verip bilen. Yani yurduna çıkmak neticesinde toprağına, ülkesine olmak, şu halka, şu tayda halklara nahil diyem, yararlı olacak bir düşüncenin orta yerlerde fikirleri şu taydan son yani özünü yaşayıcı delde yurtta şöklünde gören adamlar yani aytıp geçtiğinde cevapgarçılığı var deyip şu cevapgarçılığın iyinde durmalı ola. Şol adamlar bir ara geliyor yani il kurulmasını dikeltti ya. Ondan yani halk son için şu ülkede yaşayan halkam yani adamlara anan ya sizin aklınız, fikriniz, edeceğiniz, özünüz, bilýäňiz. Biz sizler bizim vekilimiz deyip şol adamları goldamakta bolmaly. Ondan yurttaşlarım iyili dikeldi ya halka ondan nahil diýdi. Soňra näli ilim nähili adayda ayakta durup bile laýyk bolmaly. Her kim öz başarany işinde etmeli. Erkin düşünce olmalı. Erkin her kim öňkü o neme o stiline gelmeli da şu wagtgaly bir taraba ýörese mezbur böýlekem ýöremeli bolýar. Onuň ýaly düzgün bolmaly da. Her kim laýyk bolmaly, başarjak işini etmeli. Erkin düşünce bolan ýagdaýynda häzir biri bir pikir aýdar, pikir atar orta. Şoň gapdalynyň goşulyp biri sen näme bilýän? Ýa-da biz muň ýaly göremiz ok, ýa-da mine şu neme meselesi bar da siýasat. Gülkünç bir zat da o siýasatda goşulmak, ýa-da siýasatyň nämeligini bilen oturda. Sen eger siýasat diýmek sen durmuşyň bilen baglanşykly bir zat bolganda men öz durmuşyma goşulamak, men öz islegim bilen hem gelmedim bu dünýäge ýaşamana. Endi nähili urup dursalar şoň ýaly ýaşap geçip diýen düşünjäni tutup şu düşünce bilen ýaşaýarlar da. O düşünceden Gul düşünjesi bolýar-da, gul düşünje. Gulun düşünjesi. O ýani o düşünjeden näder syrylyp barýarlar, ýa-da men gördüm köp ildeşler bilen söhbetdeşlik edýän zat edýän ol indi şu gurrunlar ortalykda bar häzir. Biri çyksa diýe menem çykjak diýe ýa-da şonam hakyky emes bilen aýdýar. Hani birini özüni görkezmek üçin ýa-da menem çekinip durmak diýen düşünjesini subut etmek üçin däl hakykatdan hem şol samimy diýilýär, öz ýüreginde sızdyryp aýdýar.
Awa yüreğinden sızdyryp men bir çyksa menem çykjak diýär. O diýmek näme diýmek? Eýer şu bir çyksa menem çykjak diýýärler. Sany köpeldi. O taýda uçkun meselesi da bir uçkun bilen eýem halk ýurdu özelini alýar. Onam näme üçin diýsem, ana şu ýanky mesele gaýdyp geleli, gaýt hawatlyk karatel mehanizm diýilýän guruluşyň içinde oturan şu taýda işläp beren, şoňa hyzmat edýän adamlar bar. Adam diýesin gelenok ýa başga söz ýok şu wagtda. Boşadırmak için näka adamlar diýär. Boşadyrmak üçin, boşadyrmak üçin salaýmaly. Şol adamlar barmy? Şol adamlar häzir arkasynda ne bir bulan bir hökümet dur, bulan arkasyny tutýan hiç bir neme ýok. Ýa-da ol uzakdan pul tupurabilen, bilen buyruk bilen ýa uzakdan buyruk bilen işledilip oturulan adamlar bular. Bulary halky ne derecede pes görýän bolsa, ne şu Ors demesi, imperiýasy şol aradaky karatilni mehanizm içinde oturan, şoňa hyzmat edip, gulluk edip beren adamlar şu Ors imperiýasynyň gözünde halkdan tapawut ýok. İslamat atyp gumawym gidibiljek derejedäki adamlar şular. Bular onda biz näme düşünmeli bolýar? O mehanizm içinde oturan nemeler Ors imperiýasyna hyzmat edýän diýip beren bolsa, olan nemesi ýok, hyzmatynyň garşylygy ýok diýip başlaryna näme berde arkalarynda durjak adamym ýok, bolan hasaby sorajak adamym ýok. Bizler häzir bir halkyň bir guruluş hökmünde halkyň sesi topar hökmünde haýtam mozur ildeşlemez başyna bir iş gelip şikayet eden ýagdaýynda ýa-da özümüz bolanda da gaty ulu bir ses bilen arka çykylýandyr. Şo garşy tarapda ýok şol. Bu adamlar arkasam ýok, goragam ýok, durmuş garantisem ýok şol adamlar. Diň özleriniň bolsa ýene bolýar diýjek, göni tutuş maşgalarynyň ham ýok şol adamlar. Olara ýaşaýjy diýil o Muhammed. Ýaşaýjam näil iki ýol bolýar onun. Asyl bir ýol ýöne iki hereket edip bilýär. Ümsüm bolsa da halkyna ziýan edýär, hyzmat etse de halkyna ziýan edýär. Ýaşaýjy bolan, oý Serdar aga. Ýok, Serdar aga, men hem aýdaýyn şu ýerde. Birinciden toprak teňki bolmadygy üçin watana bolan söýgü ýok insanlarda. Tamam. Sana diňe ýaşaryň, diňe gulluk ýeriňe al diýen ýaly şekilde berýärler. Gul hakyky. Teňki gadany bilmediňe meliginen alýan. Ana oň üçin watana bolan söýgü diýen zady milletden gopardylar. Ne watana ölmesek kaýyllyk ýaşaýarlar, ölmesek. Ondan sonra näme bir ýyl teň dolmadyň diýip senden eliňde topragy alýar, başgasyna berýär. Senem näme etmeli? Ýurduň daşyna çykmaly. Bu da watana söýgü bolmadyk insany şo duruma getirmek üçin edilen oýullar. Demek düşünüşüm boýunça insan watana bolan söýgüsi ýok. Söýgü bolmadygy üçin şu derejeye geldik. Watan ýok, watan badyny bilse, hissetse watanyň badyny, şo söýgü özü gelýär. Ýani watanyň içinde nähilli waýsam bunu ýani biraz sırçırımlarak da bunu ýönekeýi dile getirjek bolýanlar. Halka eýe çykmadyk watana, watanym halka eýe çykmadyk ýani pikir etden olsa nädip o ýerde. Ýani näme däl? Bir ýerine kwapdaş gelenok. Ýok indi şol şeýanky näme aparatlar diýip geçýär ýankylar. Men tämşiniň prokuraturasam, nalogowaýam, 6-njy addelem şolar şo topragyň çağalary. Oňlar ýurtda şola nokta nähili başga bir imperiýa üçin öz ýurtdaşyny ýok edip bilen bir neme bolýar-da. Ýaşaýjylar, men gözümde ýaşaýjy, olar ýurtdaş däl olar. Ýurtdaş adam öz topragy, öz jemgyýeti üçin jogapkärçilikle hereket etmeli bolýar-da. Topraklar meninki näme üçin Ors gelip ýaşamaly, Orsyň buyruk etmeli. Näme üçin olara Orslara hyzmat etmeli. Toprak menki doğulamda da şo taýda ata-babam ölüp şo taýda şo topraklar üçin. Enem öldü şo toprak üçin. Men onu ýerine gaýtaryp almalar men. Men bolar, sen bolar şo toprakda ýaşaýan ýurtdaş hemmesi gaňyryp almaly elinden.
Tarih bilen yüzleştirilmedik, şoň üçin bilen okuşlar. Gaýtaryp almasy üçin, merdan şo gaýtaryp almasy üçin şo hakykaty birinji bilen özünde kabul etmeli da sen ors men toprağımı elimden aldy. Ors meni häzir garap otýar, ors meni ýok edip otýar. Oňam arada ene şolar ýaly hyzmatkarlar bar mehanizmi içinde oturan. Şonu anyk göz ýetirse, ondan soň anyk tasdiklasa, taş töwerine de aýtsa, eýem halk hökmünde halk bir tarapdyr. Halkyň garşysyna işleýän, halkyň garşysynadyr, eýem halkyň dönügidir, halkyň düşmanydyr. Şonu tespit edebilse, anyklayabilse, göz ýetirse, ondan soň halka bir zat aýtmak gerekkel. Ola mäzir eýem görnüp duran meýweleri görnüp durmaýan pikirimçe. Ine şöyle urýagda ýa-da mysal oňa. Meniň ine garyndaş, mollum garyndaşym bar bolsa, daim bolsun jegenim bolsun hiç neme däl ol. Şu orsydyň sistemlerinde işläp toprağın çağallaryny zaýalayan bolsa, hetüsi görnüşinde. Ol men garyndaşym bolup biler, ýöne men ýurtdaşym bolup bilmez ol. Şol nemesinde men tem bolsa, 6-njy addelyň kam, nalogda nirde işletin, men garyndaşym bolup biler, ýöne men ýurtdaşym däl ol. Men toprağıma, men ýaşap beren toprağıma ziýan ýetirýän bolsa, gelejegimiz ziýan boldy. Olar eýem başga döwletiň, ýani imperiýanyň hyzmatyndaky adamlar. Yok, neme var? Nereden ağa? Ziyan yetirýän bolsa diýende, ziyan yetirýänni oň öýden bilýänler häzirki wagtda. Ya bilse de bilmemezlikden gelýär. Mesela bilýär, bir şu wagt diýen karatyrly mehanizm hyzmat edip berenler we olar bilýär, bilip aňasyna geçýär. Ýöne bilmemezlikden gelýär olaň hemmesi. Ýöne hakykatdan hem bilmeýän nemeler bar, gatlaklar bar arasynda. Hakykatdan hem gatlaklar diýsem işgärler. Azor. Şöyle bir düzgün var da koloniya bolan döwlet daýyny biziň şu wagt koloniya bolan döwlet diýip aýtýan da döwlet edara diýip hasaplanýan guruluşlar kändir. Hemmesi hem aýlyk doty. Olam nähil diýsen şol ýol näpýada, ýol näpýa. Gündelik aýlyjy gelip du, köp zady gözüm mal bolýar, näme bolsa şo bolsun. Nähil diýsem bir ýeri garaşly bolýar. Garaşlyk, ýani garaşly bolýar, öz erkinde bolan nokta. Şeýada etsen, sen gidip çöp çapsaňa molumçylyk edýän, ýa-da bir ýerde nalog alyp gelseň, sen uçaska oýluň dowam etýän, o sowetliň dowam etýän, bolmasa sen aýlygyndan kesilýän diýär. Şol ýürüýte saklanýar, şo köpçülik şo ýürüýte saklanýar. Şol neme bahsetmek üçin we koloniýadan çykmadylar üçin. Eger häzir azajyk bolan bolsa, şo döwletden guruluşlar başadyrmak üçin azajyk bolan bolsa, köpçülik eýem ziýan çekip durýar-da. Köpçülik garşy bolýar. Şu wagt bize halka kim garşy? Doktorlar hem garşy işläpdi, molumlar hem işläpdi. Menti 6-njysy nalogy prokuratura hemmesi garşy işläpdi. Ýani kadýana men garyndaşym bolup biler, ýöne men ýurtdaşym däl. Men şollardan geçmeli bolýan. Onu şu çıkarda, onlar yankı başlak sorumuz vardır. Eğer halk döwlet şekillendirecek bolsa, onu ilki bilen halk toprağına eýe çıkması gerek, ilki bilen halkın. Indi Fransız revolüsiyonuna bolup geçen waka vardır, yankı cahil bir toplum ýokary gatlagy garap ýok etdi. Bizde de köp nemelerde aýdylýan bir söz vardır, ýurtdaşlarymyň aýdýan bir sözi. Ay bunu ýalçyk edip gürläp bir giden zatlar ýöne gürläp berenler gideliň ýurda gideliň diýendirler. Şo taýda ayağa alalyň, hereketlendireliň. Bu söz nerden gelýär? Bu söz şu içindäki ýanky aýdan karatly mehanizm var. Şo mehanizmi ýok etmek isleýän bir adamyň, ýani şo mehanizmdaky adamlary, şu sistemadaky gulluk edýän adamlary gyrmak isleýän adamlaryň ağdymdan çykýan sözlerdir. İlkinji söz näme diýär? Gideliň diýär, her şo taýda hereket edeliň. Näme diýmek bu aňyrtynda? Gideliň şolary garalyň, lenç edeliň diýär. Alalyň ellerinden toprağymyz diýär. Ýani şu wagt ýurtdaşlaryň köpsüniň aklynda gönümen döwlet sistemasyny gurup taýýarlamak däldi. Ilki bilen aralmak.
Şu baskıları eden, şu ecirleri çeken adamları kırmak, lenç etmek arzularını. Bütün adamlar şoň üçin gelýär bu cümleler, yani aňyrlaryndan bärde diye gurrun edenmeden gidelim yurdun içinde hareket edelim. Yani etmäliň diýen ok olar. Maksatlaryny näme? Şolary kırmak, lenç etmek. Tohum tiyiciler. Onu var. Etçeklerin başka nemesi yok. O şondan başka düşünce yok. Sebäbi bilýär olar. Şol karakterin mekanizm şu sistema saklap duranlygyny halk näkel jahil murda bilýär. Bilýär. Nereden başlama ölük şolardan başlamaly. Şoň üçin halkyň korkup berem şol. Şoň üçin halkyň bu gany depesine uran bu hereket başlaýsa edil Fransuz rewolýusiýasyndaky bolşewiýaky köçelerde milisiýalar, mentleri, organizatörler ya ýene bir da häkimler, arsynlar, mollumlary ya bir guraşlary lenç ederler köçelerde. Yani bunu etmemelik üçin ýene bir şertler bar da bularyň. Yurdu ümsün yani şu goksuz galmagarsın. Yoşluk bilen nähillik ýagdaýda berselerim halka tapşyrmaly. Birinji etjek zatlar. Iň gowy özleri üçin, gelecekleri üçin edilecek iň gowy zatlar şol. Bolmasa bu zatlar görünýär, belki bu ýyl bolar, belki 2 ýyl bolar. 3 ýyldan bolar, ýöne uzağa gitmeýär, ýani gitmejekdigem görünüp dur. Çünkü ýyl-ýyllan erbetleşip barýar halkyň ýagdaý durumy. Soňy gaty bir erbet zatlar gelýär-de menin nemeni. Bu gelaýmeli, başga çykalgasy ýok. Ya şular ölüp gitmeli, ya olmasa meýletin bermeli. Başka çykalgasy ýok, meýletin boyun bolmaly. Ya pikir etsene, öz janlaryny katletsinlermi? Üçüncü çykalgasyny aýdýan mesele menen. Üçüncü çykalga näge çykalga? Ýurtdan gaçyp gitseler sere onu tutulýarlar bular. Ýyly dergelýär, lüstrasiýa geçirilenden soň. Söhbet gaçyp gitse diýen haýsy bir gaçdyn bular. Yok. Ýokardakylardan söz aýtýany men. Ýokarkylaryň hem aşakylarla näçe bolan. Olar öz janynyň derdinde häzir erti bir gün bir kerde gatyrak partlamaň sesine meňes bir ses çyksa da hem bular ýok. Bolan häzirden hem ýagdaýlar belli. Arada galjaklarym şol mehanizmiň guruluşynyň içindäki nemeler, kişiler arada galjak. Öz janlary cehenneme diýse de tutuş näme diýilýär, tutuş maskalasy, tutuş neberesi bilen şu nemeniň aşagynda galjak-da harkyň gaharyň aşagynda galjak. Saparany gaýçalap aýdýan bir sözi bardyr, sapara kan aýdýanlar soň kunlar şular türmedäkileri hemmesini azatlyga çykarmaly. Hemmesini boşaltmaly. Şu da gaty bir wajyp bir zatdyr. Yani döwletiň ýok ýerinde, konstitusiýon guruluşynyň ýok ýerinde, hukugyň, kanunyň ýok ýerinde jenaýat hem ýokdur. Nädip olar jenaýatçy bolup bilýärler? Kim olar suud etdi? Bu da ýagny halkyň içindäki bir adamlardyr. Şolar Hawa şu taýdam öz başdak pikir almany öwrenmese, ol haçan bir ýerlerden buyruk geler diýip garaşyp otursa, buyruk gelmän, başga bir zatlar gelmän mümkin. Kellesine daş gelmän mümkin. Mümkin ol gelecek ol gaçynylmaz bir ýagdaýa giýirdi şu an. Türkmenistan gaçynylmaz bir ýagdaýyň içinde. Şonu şol öz başdak haçan bir ýerlerden buyruk geler diýip garaşyp oturman, öz başdak hereket etmek. Yani häzir bizim bir topar hökümünde, bir guruluş hökümünde hiç birimizden sorap ya birine ruhsat alıp bir ara gelemdi o da oldu. Hem öz pikirimiz bilen, öz inisiativamiz bilen bir ara geldik bizler. Hiç kim gururun bilen gelemdi o, hatta tersi boldy. Häzir birinin gururunu dinlesek gelmeli däl bu taýyk. Ya o bir için gelmeli hakiki. O biri soran adamga maslahat beren ok aýtym. Dograk dur diye ertir gününe goldaya şeydip häzir öz başda pikirlenip öz başda karar alıp ya da öz başda inisiativ alıp hareket edýän adamlaryň häzir demek toplulugy dörap başlady, jemgyýeti dörap başlady. Onu saklap bilmeýär onu hiç kim. Şu neçelem ne bir öňüne alyp bildi, öňüne almak üçin öňe çykan adamlaram özleri it maskarasy boldy, it gitdiler. Netije ortada da, ondan soň üçin şol ýanky mehanizmiň içinde oturan kişilerim
geleceğinin öz maskalasynyň aladasyny edip bilýän, pikirlenip bilýän kişiler bar bolsa, olaram bir ýerden buýruga garaşyp oturmaly, öz başda hökmany suratda hereket etmeli. Olam açyk aýdyn bir zat öz bähwidinidir şol. Ony hökman birinden eşitmemine şuly sen bähwidine şey dip hereket et diýip birinden eşitmek gerek geldi, öz inisiativ almaly her kim. Näme-de? Şutaýdy bir söz aýdyp geçeýin. Türkmenistan bizinki däl diýip aýtdyk. Halk mı döwlet şekillendirir ya döwlet mi halky şekillendirir? Bu üstünde durup geçmeli nemeler ya bir saat 2 saatyň gepleşik edeniň bilen neme düýbüne etip bolunmajak bir neme tema sorsy ýöne şuly döwleti almak üçin janyny ortaga atan adamlar bar. Yani toprak üçin, watan üçin 1860-njy ýyllar Orta Aziýa tarap, hatda Türkmenistana ýöriş et başlan wagtlary, ekspedisiýa gurnak başlan wagtlary şu toprağa salmajak bolup, şu toprağı şolara bermejek bolup janyny ortaga goýan adamlar bar. Yani 1881-nji ýyllarky Göktepe galasy göşünde. Ondan soňra gatykän nemeler bolan, o biziň esasy bize bildirilýänler olur. Tek bildirilmeýän o taýda bu taýda kiçirek toporlar or çakşa nemeler näçe sanak olur, ol belli däl. Ýöne şolar ana topragy bermejek bolup, topragyň eýesi boljak bolup jan döken adamlar olur. Ondan soň ýa-ni esasy 24-nji ýylda Baýsat Baýfyle nedir Baý Aýtakow olaram ana Türkmenistanyň nemesi üçin, cumhuriýetini gurmak üçin, ýani sistemi, döwlet sistemasyny gurmak üçin janyny ortaga goýan adamlar we olaram nähile adamlar bilen ýok etdiler. Ýene şol karatilni mehanizm gulluk edýän adamlaryň üstü bilen şol adamlary ýok etdirdiler özlerini. Şo wagtdan Türkmen atly Türkmen familiýada işläp gören, hyzmat edip gören adamlar we häzirki wagtda da bar. Ýani biziň Russiýa bolan nemämiz, urşumuz häzirem dowam etdi. Bu torana okşap 1860-njy ýyllar başlady, häzirem dowam etdi şo uruş. Gowy bir gurrun aýtdyň da söhbet şutaýyk meniň bir zat goşaýyn. Näme? Ana şo 1865-nji ýyllardan bärik şu orta garşy öz ara çaklan gorap garşy durup söwüşen ene biziň ýurtdaşlarymyz bar da. Yani şol adamlara da asmandan bir ses gelip buyruk bermekde, ýurduňyzy gorap diýip. Öz işlerinde bardy şo duýgy. Öz ýerini goramak, öz ýurduny goramak işlerinde bardy, şo duýgy bilen hereket etdiler. Bir hiç yerden bir buyruk almadylar ýa-da garaşmadylar da biri bizi halas etsin diýip. Halas etsin diýip garaşan adamlara meýän belli olar tarapyny seçdi. Kim güýçli bolsa şoň aýagyna ýykylyp gören tarap eýen belli ol. O taraplar hakynda gurrun etmegem gerek gal. Ýöne häzir biziň birinji öňüme goýan nemelerimiz, planlarymyz, maksatlarymız şol karşymyzdaky duşman kim şonu tanamak, olam ors birinji duşman hem ordan hyzmatkarlary.